saylawlar 2012-nji ýylyň fevralynda geçirilen prezident saylawlaryndan başgarak şertlerde geçiriler. 2016-njy ýylyň 14-nji sentýabryndan bäri Türkmenistanda täze konstitusiýa, ýagny onuň rejelenen we düzedilen görnüşi hereket edýär. Baş kanunyna girdilen düzedişlere laýyklykda prezidentlik möhleti ozal 5 ýyl bolanlygyndan 7 ýyla çelini uzuldurdy we kandidatlaryň prezidentlik ugrunda bäsleşjek dalaşgärleriň ozal 70 ýaşda ýylyp görkezilen aňry ýaş çägi aýryldy. Bu ýagdaý 2017-nji ýylyň 12-nji fevralynda geçiriljek saylawlara 70 ýaşdan geçen raýatlaryň hem gatnaşyp biljekdigini görkezýär. Döwlet eýetçiligindäki metbuatda öňünden habar berilmegine görä, geljek ýylyň prezident saylawlaryna 3 syýasy partiýanyň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň, Tenagçylar we Telekiçiler Partiýasynyň, şeýle-de täze düredilen Agrar Partiýanyň wekilleri gatnaşar. Bu partiýalaryň üçüsi hem häzirki prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan syýasatyny ýakyndan goldaýan partiýalar bolup durýar. Türkmenistanyň iş başyndaky prezidenti Berdimuhammedow häkimet başyna 2006-njy ýylyň aýagynda ozalky ömürlük prezident Saparmurat Niýazow tarapy taýin ýogulandan soň geldi. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlarynda 89,23% ses alandygyny, 2012-nji ýylda bolsa 97,14% ses alyp gaýtadan prezident saýlanandygyny yglan etdi. Ýeri gelende ýatlatsak 2012-nji ýyldaky prezidentlik saýlawlarynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz gözegçileriniň ol ýerde peýdaly bolmajakdygyny öňe sürüp saýlawlara diňe bir näçe ekspertini ýollapdy. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Adatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda ozalky prezidentlik saýlawlaryndan bäri syýasy sistemada bir näçe özgörüşlük emele geldi. Ýurtda syýasy partiýalaryň sany 3-e ýetdi. Konstitusiýa laýyklykda prezident wezipesine dalaş etmek hukugyna eýe bolan döwlet baştutany hiç bir syýasy partiýa wekilçilik etmezden öz başda kandidat hökmünde çykyş edýär. Bu şertler geljekki saýlawlara nähili täsir ýetirip biler. Adatlyk radiosy postsovet döwletleri boýunça ortaýetli bilermen, ortaýetyň ýokary ykdysady mektebiniň informasiýa ykdysadyýat we syýasat boýunça fakultetining ýolbaşçylaryndan Andrey Suzdeltsew bilen söhbetdeş boldy. Andrey Ivanoviç, Türkmenistanda soňky ýyllarda emele gelen köp partiýaly syýasy sistemanyň geljekki saýlawlara täsiri nähili bolar diýip pikir edýärsiňiz? Meniň pikirimçe bu özgörüşlikler Türkmenistanda rejimiň demokratiýalaşdyrylýandygyny görkezmek üçin edilýän bezek çäresi bolup, ýurduň daşyna niýetlenýär. Bir näçe partiýanyň dalaşgäriniň gatnaşykdygy çak etmek mümkin. Prezidentiň özüde hiç partiýa gatnaşygy bolman öz başda kandidat bolup saýlawlara gatnaşar. Men Türkmenistanda geçiriljek saýlawlaryň Gazagstandaky we Belarusdaky saýlawlary bilen arasynda meňzeşlik görýärin. Agdalan iki ýurtda saýlawlara bir näçe dalaşgar gatnaşan hem bolsa, olar ygtyýarsyz boldy we nominal rol oýnady. Nazarbayev ve Lukashenko özlerinin çylşyrymly syýasy görüşde ýeňiş kazanandygyny görkezmäge çalyşdylar. Meniň pikirimçe Türkmenistandaky häzirki syýasy şertler halka saýlamak üçin şertleriň we alternatiwanyň döredilýändigini görkezmek üçin niýetlenýär. Prezidentiň haýsda bolsa bir syýasy partiýa degişli bolmazlygy bolsa, onun diňe bir bitarap syýasy şahsiýet bolman, onun syýasy we ideologik täsirlerden erkin we tutuş halka wekilçilik edýän bir adamdygy barada pikir döretmeli. Şeýlelikde Türkmenistanda awtoritar rejimiň saklanmagyny duglamak üçin alınıp barylýan syýasy oýun dowam etdirilýär. Siz Türkmenistanyň saýlaw sistemasyny syýasy şertlerini beýleki postsovet ýurtlaryndan tapawutlandyrýan nähili aýratynlyklary görýärsiňiz.
Türkmenistanda milli parlamentin siyasi proseslerdäki roly ören öz boluşly. Üstüsine häkimetler, ýaşulular maslahat ýaly täsin strukturlar arkaly halkyň ulyny hormatlamak ýaly däpdi surlary öz bähwitleri üçin ulanyp gelýär. Prezidentin özüne de çakdan aşy hormat bildirmek adaty hem ýurtda häkimetiň bir adamyň elinde jemlenmegini puhtalandyrmak üçin niýetlenýär. Türkmenistanyň parlamenti bolsa ören bakny, şeýlelikde ýurtda demokratik institutlaryň ählisi bar ýaly welin, emma ýasama häsiýeti eýe bolup durýar. Вроде бы все институты демократии присутствуют, на самом деле мы все демократии характер. Gepler Azatlyk Radiosu. Studioda siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatyň döwlete degişli dukanlaryny geçen şenme gününden başlap ayal gyzlary hemde 18 ýaşyna ýetmedikleri çilim satmaklyk gadagan edildi. Paýtagtyň Türkmen Bakaleýa döwlet kärhanasynyň 3-nji we 18-nji dukanlarynyň şeýlede käbir beýlik suwda nokotlarynyň işgärleriniň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, şeýle çäräniň amala aşyrylmagyna ýokurdan berilen görkezme sebäp bolupdyr. Biziň dukan müdürlerimize ýokurdan berilen görkezme bar. Ayal gyzlary we 18 ýaşyna ýetmedikleri çilim satmaly däl. Biz hem şol görkezmäni berjay edýäs. Eger satyjylar oglanlaryň 18 ýaşyna ýetip ýetmedigini ikirjeňlenýän bolsa, olardan şahsy pasportlaryny talap edip, şoňa görä çilim satýarlar diýip adynyň efirde agdalmazlygyny haýyş eden satyjy gurrun berdi. Yeri gelinne ýatlasak, Türkmenistanyny 3 aýa goloý dowam eden çilim gytçylygynyň ýygyany oktýabr aýynyň başyndan başlap paýtagtyň döwlete degişli dukanlaryny temmäki önümleriniň iki görnüşi gaýtadan satyga çykaryldy. Şonu dukanlary her 2-3 günden bir gezek getirilýän bu çilimlerden 2 gutu satyn almak üçin nowata durýan adamlaryň arasynda ayal gyzlaryň hem bardygyny görüp bolýardy. Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýetmedikleri spirtli içgileri we temmäki önümlerini satmagyň gadaganlygy hakyndaky kanun hereket edýär. Hatda käbir temmäki önümleriniň gutusyny degişli haridi 18 ýaşyna ýetmedikleri satmaklygyň gadaganlygy barada ýazyk hem bar. Emma edil häzirki wagtda Türkmen häkimetleri tarapyndan çilimiň ayal gyzlary näme sebäpden satylmaýanlygy barada resmi düşündürüş berýän hiç hili maglumat halk köpçüligine ýetirilmedi. Düýbi Wienada ýerleşýän Türkmen inisiativasy toporunyň maglumatyny bu gadagançylygyň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada şeýle diýilýär. Stata. Suwda satu bilen meşgullanýan ayal gyzlaryň ençemesi döwlet dukanlarynyň çilimiň her gutusyny 19-20 manatdan satyn alyp, soňra onu 2 ýa-da 3 esse bahasyna satýarlar. Statanyň soňy. Paýtagtyň döwlete degişli dukanlarynyň çilim satyn almakçy bolýan käbir ayal gyzlar özlerine garşy girdilen gadagançylyk dogrusyny nägileligini bildirip şeýle diýýärler. Dukanlara çilim bir gün gelse beýleki gün gelen ok. Şonuň üçin käbirimiz erkek doganmyza, käbirimiz ýan ýollaşymyza ýa-da kakamyza çilim satyn alyp goýmaly bolýas. Bu göz görteli hukugumyzyň depgilenmegini görkezýär diýip çilim nowatyna duran 30 ýaşlarynyňky maralaýdýar. 2010-njy ýylyň awgustynda prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyny ayallaryň we erkekleriň deň hukuklylygyny hemde deň mümkinçiliklerini berjay etmegi güwe geçýän ýürütü kanuny gol goýupdy. Onu döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň ähli pudoklaryny ayallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň bardygyna kepil geçilýärdi. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanyň belli estrada aýdymçysy Haji Ýazmamedowyň tutsak astyna alınıp, soň hem azatlyga goýurylan baradaky maglumatlar gelip gowuşdy. Dürli çeşmeleriň tasdiklamagyna görä 33 ýaşly Ýazmamedow şu ýylyň awgustyny beýleki belli estrada aýdymçysy Nazir Habibow bilen tutsak astyna alınıpdyr. Gepin gerdişine görä ýatlasak, şu aýyň 4-nde Türkmen telewizionyny Nazir Habibowyň neşe serişdelerini ulununlygyny boyun alyp, öz-özüni ýazgaryan pursatlary görkezilipdi. Men çekmek üçin neşe serişdeleri bolan tiriyegi
ýygy satyn aldım. Imma ýazmamyzmyň hem şular ýaly sebäpden ýa-da başga bir aýplama esasyna saklananyny häzirlikçe anyklamak başartmady. Adatlyk radiosynyň çeşmeleriniň maglumatyndan çen tutulsa, ýazmamyzmyň tutsak astyna alynmagyndan bir näçe gün soň uly täsirli bir adamyň onuň arkasyny tutmagy netijesinde ol azatlyga çykarylypdyr. Onuň häzir özüniň tejennäki öýünde digi aýdylýar. Bu maglumatlar doğrusunu resmi Türkmen çeşmelerinden nähilidir bir kommentariýa almak başartmady. Şol wagtyň özünü 28 ýaşyndaky Nazir Habibowyň tutsak edilmegi bilen baglanyşykly da käbir täze maglumatlar ýüze çykyp başlady. YouTube saytyna hamana Nazir Habibowyň aýaly Ritanyň adynyň ýaýradylandygy aýdylýan bir beýannama peýda boldy. Onu Naziriň düýbünden başga aýplamalar esasyna saklananyny we munyň ýürüti matlap bilen gurnulannygy öňe sürilýär. Bellesek, bu beýanatda Hacı Ýazmamyzmyň hem Nazir bilen bile saklananyny nyktalyk geçilýär. Bu video YouTube sahypasyna goýulandan bir näçe gün soň pozulup aýryldy. Nazir Habibowyň maşgalasyna ýakyn çeşmelerde bu beýanatyň Naziriň aýaly Rita tarapyndan ýaýradylandygyny inkar etdiler. Şol bir wagtda Habibowlaryň maşgalasy bilen gatnaşyk saklayanlaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Nazir diňe neşe ulananyny boyun alyp, onuň dolanşygy bilen meşgullanmanyny aýdypdy. Ýatlak geçsek Türkmen mediasyna Naziriň boyun alyşı bilen birlikde neşäniň bir kanun dolanşygy bilen meşgullandy diýilýänleriň hem towalary görkezilipdi. Azatlyk radiosyny Naziriň häzirki ykbaly we ýaýradyldy diýilýän beýanat dogrusyny Ritanyň özü bilen habarlaşyp nähilidir bir maglumat almak başartmady. Nazir Habibowyň sud diňlenişi hem oňa nähilidir bir ýylyň kesilip kesilmänligi baradaky maglumatlary hem häzirlikçe anyklamak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlügi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanda döwlete paýta tapşyrmak boýunça borçnamalar ýerine ýetirildi diýilip Türkmen medeniýetinde habar berildi. Ana ony geçirilen hökümet maslahatynda ýurtda paýta planynyň dolandygy, Ahal, Mary, Lewap we Daşow welaýatlarynyň häkimleriniň hoş habar bilen gelendikleri ma'lum edildi. 21 oktýabrda prezident Gurbanly Berdimuhammedow owa hojalygyna geçirilen özgertmeleriň öz netijesini berip başlandygyny aýdyp, paýtaçylary 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamaklar bilen Türkmenistanyň şu ýyl öýlan eden paýta plany geçen ýyl kysna gabat edilýär. Ýurt resmileri paýtanyň bol hasylyny almak üçin ähli döwrebap şertleriň döredilendigini belläp, her ýyl öňünden kesitlenen planyň dolu berja edilendigini aýdyp gelýärler. Munyň bilen bir wagtda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýurdyň Lewap we Daşow welaýatlarynyň paýta meýdanlarynda mejuri we çağa zähmetiň giňden peýdalanýandygy barada ýygyderli maglumatlar gelip goýşar. Şu ýylyň awgust aýynyň 2-nji ýarymyndan başlap Lewap welaýatynyň merkezi Türkmenabad şäherinde döwlet büdjetinden aýlyk alýan saglyk, bilim ulgamynyň we beýleki edara kärhanalarynyň müňlerçe işgäri ýerden saat 6:00-dan te akşam saat 19:00 çenli paýta meýdanlaryna alınıp gidildi. Sentýabr aýynyň başlarynda bolsa Daşow welaýatynyň Saparmurat Niýazow, Guwadaw, Könürgenç, Bollumsaz we Akdepe etraplarynyň paýta meýdanlarynda kärenetçiler we döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärler bilen bir hatarda ýokary klas mektep okuwçylarynyň hem paýta ýygandygy habar berildi. 2008-nji ýylda prezident Gurbanly Berdimuhammedow çağlaryň we ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň owa hojalyk işlerine çekilmegini gadagyn edýän kanuny gol çekse-de Türkmenistan paýta ýygymy döwründe mejuri zähmetden peýdalanýanlygy sebäpli halkara jemgyýetçiliginiň ýiti tanqidine uçrady. Şu ýylyň maý aýynda dünýäniň belli sowda brendleri şol sanda Adidas, Esprit, H&M şeýlede sermaýaçylaryň biznes jemgyýetleriniň kärdeşler arkalaşyklarynyň we adam hukuklaryny goraýjy toporlaryň 60 wekili Türkmenistanyň prezidentiniň adyna ýürüýte hat ýollap, Türkmenistanyň gowaçy meýdanlaryndaky mejuri zähmete ýol berilýändigi baradaky maglumatlara aladalanma billeri prezidentiň bu mesele üns bermegini sorapdylar. Şeýlede mebilleri we öý hajatlary üçin esaplary ýasaýan we satýan dünýä belli IKEA kompaniýasy Türkmenistanda
paýta ýygymy döwründe mejburi zähmet ýa-da adam hukuklarynyň depelenmegi ýaly ýagdaýlar ýüze çyksa, türkmen paýtasyndan ýüze urjekdigini aýtdy. Galybersede Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň şu ýylky çap eden adam gaçakçylygy boýunça hasabatynda Türkmenistanda erkekleriň, aýallaryň we çağlaryň mejburi zähmete we jinsy gaçakçylyga sedewar edilýändigi aýdylýar. Döwlet Departamentiniň şu ýylyň iýun aýynda çap eden hasabatynda bu urdan Türkmenistanyň derejesi geçen ýyllardakydan hem peseldilip, ol iň aşaky 3-nji derejedäki toporda ýerleşdirildi. Hasabatda nyktalyş ýaly muňa esasan ýurtdaky paýta ýygymy döwründe ulanylýan mejburi zähmet sebäp bolýar. Sözümiziň ahirine aýtsak, paýta Türkmenistanyň esasy eksport haritlarynyň biri bolup, ol Hytaýa, Russiýa, Günorta Koreýa, Türkiýa, Irana, Indoneziýa we käbir beýleki ýurtlara iýerilýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ýa-ni hepdeniň soňunda Aslam Döwleti atly toparyň demirgalasa saplanýan Mosulyň gün ortasynda, Günnogorna we demirgazygyna ençeme owadyr şäherleri öz kontrolüne geçiren Iragyň harblary we Kurt peşmerga güýçleri häzir bu şäheriň üç tarapynda ýerleşýär. Amerikanyň ýol başçylygynyňky ýaranlygyň hawadan urýan zarbalary bilen goldalýan peşmerga sewşijileri we Iragyň goşuny alyp barýan harby operasiýalaryny özara koordinelýärler. 23-nji oktýabrda peşmerga güýçleri Demirgazyk Günmatar kanatda 8 owany ele geçirdiler. Olar Mosulyň 9 kilometrligine ilerläp gelýärler. Iragyň Kurt Awtonom regionunyň prezidenti Mesut Barzanyň Amerikanyň gorunmak sekretary Eşkar Tara aýtmagyna görä, peşmerga Mosulyň 24 kilometr Demirgazyk Günnogorna ýerleşýän we strategik şäher bolan Beşigany da ele geçiripdir. Iragyň premier ministeri Haydar el-Abadiň regionundaky Türk güýçleriniň sewişe goşulmalygy barada eden çağırışlaryna garamazdan Türkiýanyň premier ministeri Binali Yıldırım Türk tanklarynyň we artilleriýasynyň peşmergany goldaýandygyny bildirdi. CNN Türk telekanaly Yıldırıma salgylanyp peşmerga güýçleriniň Beşiga regionuny Aslam döwletiniň jeňçilerinden arasalamaga girişendigini we Türkiýanyň harbylaryndan bu barada kömek sorandygyny habar berdi. Ankaranyň Demirgazyk Irakdaky harby operasiýalara goşulmagynyň Bagdad bilen bolan dartgynylygy artdyrmak mümkin. 2014-nji ýylyň awgustunda Aslam döwleti Beşigany basyp alyp bu şäher bu jeňçi topar bilen peşmerganyň güýçleriniň arasynda front liniýasy bolup durýar. 2015-nji ýylyň aýaklaryna Beşiganyň Günnogorna 500 ýa-1000 teorigi Türk ýaragly güýçler ýerleşdirildi. Olaryň işi Aslam döwletine karşı sewişde Sünni Arap sewişçilerine, şeýle peşmerga güýçlerine türgünleşik bermek. Mosuly ýygyny almak baradaky hüjüme öten hepde başlandy. Peşmerga ilki Günnogordan hereket edip, soňra Demirgazyk Günnogora tarap geçdi. Iragyň harby güýçleri hem hepdeniň ahyrynda Mosulyň takminan 12 kilometr Günnogorna ýerleşýän strategik taýdan mühim bolan şäher Bartellany aldy. Bu ýerden Mosul bilen Kurt regionunyň merkezi bolan Erbili biriktirýän Iragyň ikinji şaýolyna kontrollyk edip bolýar. 22-nji oktýabrda Iragyň güýçleri taryhy taýdan hristiýanlaryň şäheri bolan Hamdaniýany hem ele geçirdiler. Muňa garamazdan 24-nji oktýabrda ýer-erter gawşan habarlardan çen tutulsa, Aslam döwletiniň jeňçileri Mosulyň Günmatarynaky territoriýalara, şeýle hem Iragyň Siriýa gelip girýän ikinji şaýolynaky pozisiýalara kontrollyk edýär. Günmatar liderleri bu toparyň jeňçileri parahat ilata garaşyp Günmatara tarap kaçmaga sinenşer diýip hawatyr edýärler. Ýöne harby analizleriň pikriçe Aslam döwletiniň çet ýurtly sewişijileri Mosulda galyp şäheriň içindäki pozisiýalardan uruş alyp barar. Iragyň ýol başçylygynaky hüjüm ýola goýulyp, onuň tanklary we artilleriýa güýçleri şähere tarap ilerlänine Aslam döwleti Mosuldan Günmatara we Günorta tarap hüjüme geçdi. 23-nji oktýabrda jeňçi toparyň rutbadaky hökümet güýçlerine hüjüm etmegi ýerli resmiýleriň Bagdaddan kömek soramagyna getirdi. Ondan 2 gün ozal, ýagny 21-nji oktýabrda Iragyň hawpsuzlyk güýçleri Aslam döwletiniň Mosulyň 175 kilometr Günorta Günnogorna ýerleşýän Kerkuk şäherine eden güýçli hüjümini ýygyna serpikdirdi. Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde habarlar gündelik programmamız.
24-nji oktýabrda Türkmenistanda dünýä türkmenleriniň ynsanperwer bileleşiginiň 19-njy maslahaty geçirilýär. Maslahata dünýäniň durly ýurtlarynda ýaşaýan türkmenleriň wekilleri çağırylýar. Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer guramasy adyndan belli. Ol Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyny alan etmeginiň öňü sirasynda dünýä türkmenleri bilen gatnaşygy üstürmek boýunça Aşgabatda düredildi. Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer bileleşiginiň ilkinji agdalaryndan biri Habibulla Maksym bilen geçirilen gepleşigi siziň dikkatyňyzy hödürleýär. Men dünýä türkmen gümanitar birleşigine 93-nji ýylda agda boladym ýani. Elmen Medet Dawud 94-nji ýylda berdiler. Men 92-nji ýylda owul birinji gedek jeşinine barpdym. Dünýä türkmenleriň bir ata weteni merkezi şoňa bir ýaxşy niýetler bilen şu ata wetenimiz azat boldy diýip begençlige bardyk. Birek-birege aslında bu kömek humanitar bir kömek gurama ol. Şoňa şolana gatnaşmak üçin, birek-biregiň halynyň habar almak üçin şonu ýa-ni ýaxşy umytlar bilen barpdyk. Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer bileleşiginiň edýän işlerine etýän işlerini bolsa bilemez. Ýok, bizler şo ýerde mana şol bir gerek baryn pilasynda bizler üçin bir uýda aňsatçylygy bolsun, gaýry edýän ýanak bir umytlarymyz boldy, takazamyz boldy. Şonu aýtdyk. Opille Muhammed Aýdogly baty öte bu zatlary aýtmaň diýip biraz öte alınçar edilermiş Akmurat Baydaňam bat şonda şular hemmämiz şonu bir hiç ýok bizlere bir gelip gider ýanak şu daýy ýegen aga eni gowum garyndaşy görüp şu ata wetene gowunyp bizlere bir kapilla bir ýylyň içinde bir gedek barıp bir ziyaret edip gaýdaldysak hatta şoňa bir aňsatçylyk getirdiýse şonu maşular boýuna almady. O ýerde bir hyzmat bizi göremiz ýok dogrusu. Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer bileleşigi ilim bilim ugrunan başga ugurlardan kömek edipler de hususan hem Awganistanda ýaşaýan türkmenlere umyt etýärler. Ola indi geçenlerde bir 10 mi şunu ýanak bir zatlary bir kömege geldi, töwereklere aýlap berildi kömekler. Soň gaýdyp bir geçen ýyl Antgoýyň nemesinden bir klinik açyldy. Şordepeden agyz mektep açylypdyr. Ýene umytymyz bar, ýoluny garaşýar. Belki de soňunda bolar. Hormatly prezidentimiz mana bir Gurbanguly Berdimuhammedow şolar köşk edip getirip berseler, bark berseler ýani şu oglanlar üçin, gyzlar üçin okuw meseleler bizlere uly bir neme boljak. Hemen bir türkmeniň abyry hem bizlere bir şeýerde ýa galyn türkmen şeýerde basgyda galyn diýany köp bir pes galyn türkmen bizler mana özüňiziň habaryňyz bar. Ana şolary näme kömek elini uzatsa lekin yerine düşjek de. Awganistanda Türkmenistanyň hökümetiniň haýyşyňyz bar. Dünýä türkmenleriniň şu ynsanperwer bileleşiginiň bölümi açylsa diýip. Käşke şonu ýanak açylasa şola göre şonuň bir bölümi hökmany öte türkmeniň bol ýeri şu bizleriň aqsamyzdan ýa Antgoýmyzdan ýa şu bir gany nemämizden açylmasy zerur ol. Prezidentimizden hem garaşýar. Käşke şol tizrajyk bir açylyp şonu ýanak bir ýaxşy nemeler bolar, ony dört göz bilen garaşýar. Bütün türkmen halkynyň umyty bar onuň. Söhbet teşkil geçirip azatlygy getiren Şaýmyrdan Olmurady. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz.